Türkmenistanyň tebii gaz ýollaryny dürlülüşdirmek tagalarlarynyň öňünden ýeni bir mesele satyljak gazyň bahasyny peseltmek talaby keserip çykýar. Pakistan Türkmen gazynyň satyn alyş narhlaryny peseltmek üçin Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasy bilen sowdalaşjakdygyny aýdýar. Bu barada Pakistanyň The Express Tribune neşri habar berýär. Biz top gaz geçirjisi arkaly geljek gazyň has bäsleşigi ukyply narhlarda satylmagyny gazanmakçy bolýarys. Tapi Pipeline Company Limited bilen bahalara gaýtadan seretmek baradaky gepleşikler geçirijiniň Pakistandaky bölüginiň guruluşyna başlanmazdan öň geçiriler diýip Pakistanyň nebit pudugynda işleýän ady aýdylmadyk resmi APP neşrine aýtdy. Şeýle-de ol Pakistanyň top geçirijisiniň guruluşynyň birinji tapgyryny 30 aýda tamamlanjakdygyna ynam bildirdi. Bu döwürde gaz geçirmek üçin çamyndan Kwettanyň federal İsmail Hanyň üstü bilen bahasy 5-6 milliard dollar bolan geçiriji gurular. Guruluşyň ikinji tapgyrynda umumy bahasy 2 milliard dollary goly gaz iýbiriş stansiýalary işe girdiler. 1680 kilometr aralygy çekiljek gaz geçirijiniň Türkmenistandan Owganistanyň we Pakistanyň üstü bilen Pakistan Hindistan terhidine çelini her günde 3,2 milliard kubmetr gaz geçirijekdigi aýdylýar. Top ýylalyşygyna görä bu geçiriji arkaly Pakistan bilen Hindistanyň hersi 1,3 milliard kubmetr gaz alsa, Owganistanda 0,5 milliard kubmetr gaz almaly. Resmi agza döwletleriň hökümetlari ýylalyşyklaryna we gaz geçirijiniň çarçuwalyny ýylalyşygyna 2010-njy ýylyň 11-nji dekabrynda gol çekendiklerini aýtdy. Şeýle-de ol Türkmenistanyň öz ýurdunyň çägindäki geçiriji guruluşyny eýýäm tamamlandygyny, Owganistanyň bolsa geçen ýyl bu işe badalga berendigini aýtdy. Emma muňa garamazdan Türkmen mediasy soňky hepde top geçirijisiniň Türkmenistandaky guruluşynyň dowam etdirilýändigini habar berdi. Bellemeli ýeri ozal Türkmenistanyň topuň öz çägindäki guruluşyny tamamlandygy habar berilipdi we soňra ýurduň bu guruluşy üçin turba satyn alýandygy hakynda maglumatlar çykdy. Synçylar top geçirijisiniň öňünde esasan howpsuzlyk we mali kynçylyklarynyň durandygyny aýdýarlar. Emma soňky döwürde Türkmenistanyň satjak gazynyň bahasy hakynda hem ýylalyşmazlyklar eşidilip başlandy. Türkmenistana semiz polisiýa işgärlerinden horlanmak talap edilýär. Şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýa işgärleri hünär syňagyndan geçirilýär. Hünär syňagynyň şertleriniň hataryna semiz polisiýa işgärlerinden horlanmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary habar berýärler. Aşgabatly bir polisiýa işgäriniň Azatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä kanun goraýjy edaranyň işgärlerine olara ýytyar edilýän 100 kilogram agramdan aňyry temremäge ruhsat berilmeýär. Şeýle-de hünär syňagy işgärleriň ýakyn dogan garandaşlarynyň arasyna suut jogapkärçiligine çekilen adamlaryň bardygy ýa-da ýokdugy baradaky maglumatlaryň anyklanylmagyny hem öz üçin alýar. Bu talaplar ýurdun ähli regionlaryna güýçlenýär. Lewant welaýatynyň aşa semiz polisiýa işgärlerinden bir aýyň dowamyny artykmaç agramyny nädibem bolsa aýyrmak talap edilýär diýip Lewaply habarçy ýerli polisiýa işgärlerine salgylanyp maglumat berýär. Horlanma üçin olary 25-nji dekabra çenli möhret berildi. Dekabrın 25-nde geçiriljek agram barlygyny semiz polisiýa işgärleriniň ýa-da şertnamalaryň işgärleriniň harby çiýinine garamazdan olaryň işlerinden boşatyljakdygy polisiýa bölümleriniň ählisine duýdurylypdyr diýip habarçy welaýat merkezinden habar berdi. Mary welaýatynda da semiz işgärlerden edilýän horlanmak talaby Marly habarçynyň maglumatlaryna görä olary hereket etmäge mejbur edýär. Mary şäheriniň Aşgabat köçetiniň ugruna ýerleşýän stadionyny her gün içeri işleriň işgärleri horlanjak bolup bulgaýar. Olar welaýat prokuraturasynyň arka ýüzüne ýerleşýän sport zalda hemde Ilham köşüniň içindäki sport zalda futbol, voleybol oýnaýarlar. Marynyň içeri işler ministrligine degişli ähli edaralaryň işgärlerini horlanmak tapşyryldy diýip habarçy aýtdy. Horlanmadyk polisiýa işgärlerini Maryda da işden gowulmak howpy awanýar. Beýleki tarapdan Marly habarçy semiz polisiýa işgärleri barada şeýle maglumat berýär. Garnlak polisiýalar beýlekler ýaly aýlanyp ýörmeýär. Olar stoluň başynda oturup adamlaryň ykbalyny çödýär. Olar kän ýöremeýär. Awtolawlaryny hem edaranyň agdyna goýýarlar diýip Marly habarçy aýdýar. Türkmenistanyň mundan ozal hem döwlet wezipesine soňky wagtlarda semizden adamlaryň saýlanylyp alynýanygy barada habarlar gelip gowuşupdy. Türkmen häkimetleriniň semiz polisiýa işgärlerinden horlanmak boýunça edýän talaplary ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýetileşýän wagtyna, ýurt raýatlarynyň esasy ýemy tönümleriniň gytçylygyny başdan geçirýän wagtyna
we olaryň en çemesiniň gazanç gözlegine ýurdu terk edýän wagtlaryna gabat gelýär. Türkmenistanyň paýtagtynyň döwlet dukanlarynda 2 gün bäri buhanka çörek satylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary aýdýarlar. Şu gün köp ýerlerde 6 teňgelik çöregiň ýetmezçiligi duýulýar. Käbir ýerlerde getirilen hem bolsa ol täze däl. Beýleki ýerlerde ýerden asla getirmediler diýip 22-nji noýabrda Azatlyk Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berdi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adyk önümleri resmi taýdan kesgitlenen nyrkdan satylýar. Bir buhanka çöregiň bahasy 60 teňge. Azatlyk habarçylarynyň bellemegine görä soňky aýlarda bu arzan çöregi diňe ertirlerine satyn alyp bolýar. Sebäbi ol destini gutarýar. Käbir döwlet dukanlarynda ony ýyzgy gapylardan çykaryp soň 1 manatdan satýarlar, emma bu öňüne çenli şeýledi. Dip habarçymyz belledi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda ençeme döwlet dukanynda çöregiň 21-nji noýabrda hem satylmanlygyny habar berdi. Şu gün çörek getirmediler, ony ýerden getirýärdiler we tiz satyn alyp gutarýardylar. Günüň ikinji ýarymynda çöregi änewden getirip başladylar. Bu ýerde 60 teňgelik çörek barady gürrüňe diýär, her gün ýerden onuň gözlegine çykýarlar diýip habarçymyz aýtdy. We şol gün paýtagtyň käbir dukanlarynda buhanka çöregiň Aşgabatyň eteginde ýerleşýän kärhanalardan getirilendigini belledi. Habarçylarymyzyň we paýtagt ýaşaýjylarynyň söýlerine görä häzirki wagtda köpçülik çöregi bazarlardan we hususiýetçilerden satyn almaly bolýarlar. Onuň bahasy 2 manatdan, ýagny döwlet bahasyndan 3 hesse ýokary. Kimse öň çöregi köpräk satyn alyp goýan bolsa, kimsinde has kymmat bahadan satyn alýar, kimse türkmen çöregini alýar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä çörek gytçylygynyň sebäpleriniň biri texniki problemalar, ýagny Aşgabatyň un üweýän kärhanasynda gurallaryň sanynyň çykmagy bilen bagly bolmagy çak edilýär. Şonuň üçin şu gün çörek pişirilmedi diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýy resmi çeşmelerden anyklaşdyryp bilmedi. Redaksiýa paýtagtyň elejinde çörek zawody diýilip adlandyrylýan un üweji döwlet kärhanasy bilen habarlaşmagy synanşýar. Şu ýylyň aprel aýynda habarçylarymyz paýtagtyň bu iň köne kombinatlarynyň birinde gurallaryň könölçüp täzelenmäge mätäçdigini habar berdi. 16-njy sentýabrda Türkmenistanyň döwlet mediasy un öndürüji täze kärhananyň açylandygyny, Ahal vilayatynyň Akbogda etrafynda ýerleşýän täze kärhananyň günde 300 000 tonna un öndürmek üçin niýetlenýänligini habar berdi. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çörek üçinçiliginde dören bökdünçlükler ýurtda adyk üçinçiliginiň ilkinji nowatda un çörek gytçylygynyň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Käbir regionlarda çöregiň we unyň satuwda bolmaýan wagty birnäçe günden başlap birnäçe aý içinde udaýar.